Salowmaleykum hormatly adamlar. Sizi sevgili TV kanalyna hoş gördük. Ilki bilen sizi inlis dili öwrenmäne birinji adymyňyz bilen gutlaýaryn. Insan haýsy bir zada öwrenende 60 götürmeni görmek we eşitmek bilen öwrenýär. Galan 40 götürmeni bolsa okamak we ýazmak bilen öwrenýär. Bu ýerde siz dil öwrenmek üçin okap, eşitip hem görüp bilersiniz. Diýmek, biz birinji dersimize başlaýarys. Birinji dersimizde biz harplardan başlarız. Eger harplar bilen tanış bolsaňyz, onu ikinji dersimize geçip bilersiniz. Üsürlük hem rahat bolsun. Birinji harpymyz Ey. Birinji dersimizde size ýeňillik bolar ýaly, biz harpyň aşagyndan onuň transkripsiýasyny ýazdyk. Ey. B. Okmany suratda meniň ýüzümden gaýtalaň. B. C. D. E. F. G. H. I. J. K. L. M. N. O. Siz bunu etmek üçin bolsa, dodoňyzy tüýdük çalýan ýaly daýmaly. O. B. Q. A. Bu harpy dogry aýtmak üçin bolsa, diliňizi taňlaýyňyza ýetiräýmeli. S. T. U. V. W. X. Y. Z. Indi bolsa bu harplary ýat tutmaly. Alfabeti ýat tutmagyň iň aňsat usuly bolsa, bu alfabet aýdymydyr. Gelin onu bilelikde ýerine ýetirelim. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? Bu ajaýyp aýdymy harplary tä öwrenýän çaňyz gaýtalaň. Eger siz ýam harplary öwrenip bolan bolsaňyz we harplaryň dol okuýşyny bilýän bolsaňyz, gelin onu özümize barlaýyn. Häzir ekranlaryňyzda bir harp çykar we siz onuň nähili okulşyny aýdyň. E.
C, G, D, F, A, B, L, K, N, H, B, O, J, I, M, A, U, S, Q, V, T, Z, X, W, Y. Biziň birinji dersimizin maksady bu harplary öwrenmek boldy. Şonuň üçin siz bu harplary öz başlyk özüňiz okaň we ýa tutuň. Indiki dersimizde biz bolsa okamana başlarys. Hormatly agzalar, egerde size ders yaran bolsa, onda siz bu kanala agza bolun we jaňjagy zoomasyny basmagy unutmaň. Indiki derslerimizde görüşýänçek, hoş, sag bolun.